Salam, hormatly vatandaşlar, akşamınız hayırlı olsun. Aydın, hoş geldin. Hoş bulduk. Yemeğine salam. İyileşler salam. Haydi. Aydın, o siyasi partiyalar var arada gurrun ederiz. Bugün birazrak o çılışırımlı genişler edip gurrun ederiz. Ömlerim, yanlışmasam bir iki gezekten açıkaydık yalı. Partiyalar var arada, yine näme var arada yine gurrun edip. Bu gezek o partiyalar ve meclis yani parlamentin gurrun ederiz. Yani parlamente gelip çıkıyor da partiya nemesi. Son beylek taraptanım. Premier Minister ya da prezident olsa sistemasına göre haysi olsa o çıkıyor. Yani şu ikisinin ortasında siyasi partiyalar vardı. Abi çoğu arada gurur ederse aydım. Ben bir o animasyada görkezeyin şolam gidip dursun yani dili İngilizce bolsa da İngilizce bilen ilişkilerimizden vardır. Eee, ve düşündürürüz. Nemesinde. Umuman siyasi parti değilen de yankı siyaseti yurdun siyasetini yöretecek taliplerin toporları bolýardy. Olaram demokratik düzgünün bolan yurtlarında köpçülük tarafından saylanýar. Yani beýleki pencerelerden seyredip aýdan wagtyňa demokratiýanyň işleyişini görkezýän ýeri insanların ses, pikir ve oy haklarının ulanýan ýere hasap edilýär ine. Şu saýlawlar ýene nämeler görkezýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde munyň beýleki uju Cumhuriýetiň nemesine çykýan kanunlary bilen berkidilendir. Ve siyasi partiyalar hem saýlama düzgünler hem hemmesi hem bir kanunlar bilen berkidilendir. Daş döwregi kanundur. Şeýler aksoň aýdym ine meniň düşündürmek isleýänim neme bolar ýalykda şu bizde sebäbi saýlamak näme onu bilen oklar tejribemiz ýok ýurtda olup. Ondan soň siýasat näme onam bilemez ok. O siyasi partiýa näme onam bilemez ok. Siyasi partiýany saýlan wagtyň o näme bolýar? Siyasi partiýa nädip saýlanýar? Onam bilemez ok, dogry dälmi? Tamam. Siyasi partiýanyň saýlanşy şeylerek bolýar. Ine biz nemäni el alyp gideli premier ministerlik sistemasyna el alyp gideli. Olaram dürlü bolup bilýär. Ýöne bir orta düşnükli bolar ýalyk nemede alaly. Orta nokatda. Indi bir siyasi partiýanyň öz ideologiýasy bolýar. Ine siyasi partiýalary saýlatdyrýan zat şol ideologiýadyr. Birinji nemesi. Soň şu ideologiýanyň vaat edýän zatlary, güýçlüligi bar. Ondan soň şol siyasi partiýanyň prestiji ýa-da näme diýili awraýy Hı dökü hı. tejribelerine dayanýar ýene näme. Umuman şeýlerek bir ýagdaý gidýärdi. Indi siyasi partiýa bir sany premier minister görkezýär. Ine şu diýe premier minister görkezýär diýelim siyasi partiýa däl-de ortak bir karar bilen çykýar şu taýa. Soň deputatlar vardır ine deputat sözü milletvekildir yani halkyň vekilleri. Aýdaly näçe alaly o bilmedim murgap bolsun aýdym. O murgapda 3-4 san deputat var saýlanmak üçin çykýar. Mysal üçin birinji deputat A partiýanyňky, ikinji deputat B partiýanyňky, üçüncü deputat hem C partiýanyňky bolsun. 3 san deputat var. So murgabyň halky şu partiýalaryň vekili hökmünde öňe çykan halk vekilleri saýlawynda haýsy ideologiýa tarapdan ýa-da bilmedim başga bir sebäpler bolup biler.
şonu saylasa Muraba'nın halkı, misal için Aydalı B partiyanı sayladı diyelim. B partiyanın görkezen milletvekilini ya da deputatını, başka sözle aydanda deputat bolýar. O deputatını saylasa soň şol Murab nemeyi berýär. Meclise, parlamente bir sanım deputat berýär ya da milletvekil. Soň Aydalı näçe sany etrap bar bolsa, 100 sany etrap diýeli, 100 etrap 100 etrapdan gelen milletvekilleri ya da deputatlar 51 56 sanısı Aydalı B partiýa bolsa B partiýa saýlanýar, şo çykýar, hökümet şo gurýar. Karar almakda, kanun hödürlemekde eýem güýji ýetýär, sebäbi netijede kanun çıkarcı ya da kabul ediciler deputatdır. Deputatın içindäki vekillerdir. O deme parlamentin hem öz düzgün tertipler, kanunları var. Yani Cumhuriyetin ya da Respublikanın belirlenmeleri. Şeyler bir yani sade düşündürsek aydın senen nemetsen gurruna koşulsan bilmedim bundan sade edip değil de has çalışırım düşündürsek var. Kemine birinciden siyasi partiya mı ya da politik partiya mı? O politik parti Bende olmalı yani. çok soru var. Hı. Siyasi sözü, politik sözünü doğru derecede kurşan ok ya da doğru derecede manasını veren ok politik sözüne. Hava veren ok. Yani politik sözüne manasını siyaset verip bilen ok. Politik sözem İngilizce bir sözde dünyanın ahli yerinde diyen yalık kullanılan bir söz. Aslında bir terminoloji bir dile değişti diyemem bilmeyiz. Çünkü 21. asırda politika sözüne bir dile değişti deyip bilmeyiz. Hem nerede olamıyor sistemalar benzer. Yani demokrasiyanın esasları benzer ya da sol bir zat olan için. Birinci näme şol bolýar, ýöne bolýar siyasi parti diýip aýdal, düşünip bolýarlyk ýöne goşadyrlar içinde bolýarmy, näde bolýar. Doğrusu Yani o sözün doğru üstünde demek o işlemeli. politik Dilçileri işlemeli. politik parti diyelim o. Indi partiyalar näde töredilýär? Mysal üçin bir adam ya da bir näçe adam, birinci şondan başlaly. Özünün yankı devletin içinde ya da bir yurdun içinde hiç hili öz düşüncesine galat gelen parti yok diyelim. Aydalı 5-6 tane parti var. Yani öz düşüncesine galat gelen, ideolojisine galat gelen parti yok olsa şol adam özü bir parti kurup biliyor. Onun indi konstitusiyada düzgünleri vardır. Näçe adam bolmaly ya da nirelerden olmalı o adamlar. Olan vacip bir zat. Kendine öz ovanı toplap bir parti kurma mümkünçiliği yok. Misal için. Ya işlep bilmeýän ýaly partiýalar. Onun için özü parti kurýar. Partiya kuranda da öz yankı ideolojisi bilen kurulýandyr partiýalaryň hemmesi. Indi Türkiýedäkiler fikir edýär, Türkiýede öwredilen zat pul bilen kurulýar diýär. Pul olmasa Pul gerek parti diýerler olmaz. ama. Pul gerek diýerler de parti üçin. Yani aslında yanlış bir zat. Elbette eger sen halkyň pula tapýan olsa ya da pulu tanrılaştıran olsa bolup biler. Veya pul ideolojiýanyň yerine geçip bilýär. Ya da adamın ideolojisi pul bolýar. Dollar bolýar. Türkmenistan'da şu yüzden çapta adamların ideolojisi dollardır. Bu da servet bir zat. Yani hakiki bilinçli bir toplumların yaşayan yerlerinde parti kurmak için birinci gerekli zatın bir ideolojidir. Ya da var olan şertler ve problemalara çözüm öndürüp bilecek bir plan, proyekt bolmaly elinde. Birinci gerekli zat. Ondan soň şol proyekti gollayan adamlar çıkar, şolaram sen partiýaňa ýanky agza bolup başlarlar. 10 adam, 100 adam, 1000 adam, 5000 adam. Indi onam aslında men konstitusiýalarda görýän kenine köp döwletin konstitusiýasyny okan wagtyň san beripdirler konstitusiýa. Aydaly 5 1000 adam, 500 000 adam agza bolsa şol
siyasi parti olup bilýär, bolmasa siyasi parti hasaplanan o şerti şoň ýaly. Ýöne o ýerde san vermek ýalňyşsa, o ýerde berilmeli zat ýaňky ratio diýilýär-de. Ýani ilat sanyna göre 1% verilmeli. Oran değil yani. Yani oranı olmalı. Misal üçün ilatın 1%'ini geçen olsa azası ya da 0,5%'ini geçen olsa o 3 kat bilir. Onu yöreteyen spesialistler o zatları hem mezadı göz önünde tutup belli bir prosent vermeli ve şol prosent olmalı şol yerde. San olmağı yanlış deyip hesaplayan. O konstitusiyalarda da köp yerde san veriyen sanın olmağı yanlış. Belli bir sanın koyulmağı yanlış burada. İlatın sanına göre gönü tesir ediyor o sanın senin. Şimdi şol sanı misal için kimine Xitayı göz önüne getir. Yani vatansa da o yerde san toplamak. Ya da sen konstitusiyanın son sana göre, ilatın sanına göre ütkötmeli olyan her 2 yıldan 3 yıldan olan doğru bir zaten. Konstitusiyanın ütkötmek demen çıktıcısı var, katılı çıktıcısı var. Her gün konstitusiyası ütköyen bir devlete başından sıyın eden adam ona inanmayarsan o konstitusya. Yani konstitusiyanın gücünü açıklayan. Onun için o yerde yine prosent olmalı. Neyme ayıkken de yankı 3%, misal için ayıkken ya da 2% ya da 5% ilat sanının 5% azal olanda o siyasi parti deyip kabul ediliyor. Siyasi parti deyip kabul edilen gününden başlayıp şol partiye özünün ideologiyasını, proyektini yani halk köpçülüğü ile paylaşıp başlayandır. Ne için? Saylavlarda kazanmak için, ses almak için. Saylavlarda kazanmak demek köp ses almak demek değildir. Mecliste yer almak için. Yani kiçik partiyalar mecliste aydalı 4 sanık yer alıp bilseler, mecliste neçe sanık? 500 sanık yer var diyelim. Şu 4 sanığını alıp bilse, onun öz limitleri vardır. Belli bir nemeni geçmesen ses verilişte belli bir bağlı değil puan ya da sesi sağını geçmesen seni meclise alan oklar. Son için bir kiçik partiyalar birleşendirler. Birleşen adayında seslerden birleştiriyorlar ve meclise yankı deputat kendine aydışı alıp deputat uğradıp bilirler. İki parti olup iki partiden aydalı bir sanık deputatın bulup bilirler halatlarda. Yine şon yağlık partiyalar bu yani siyasi partiyalar devleti emele getiriyendir deyip fikir etmen siyasi partiyalar yani siyasatı, devletin siyasatını emele getiriyor kanunçuluğu ve gatiken nemelere tesir ediyendir. Yani hazırında siyasi partiyaları durun edilen vakti devlet yine şundan ivarattır deyip fikir etmen. Yani videoda yani animasyada görkezlenen adam bir devletin hem mezadı şolyalık olup görünüyor. Yani yok, ol sadalaştırılıp görkezlenen bir zattır. Şimdi siyasi partilerin kemiğine yine yankı ben animasyada görmedik yerim. Ben birazcık video açtım YouTube'u. Sen ekrandan paylaşmanda ben görüp bilemem uzundan. Yanlışmasam nämeni koymandırlar. Şimdi siyasi partilerin işlep bilmek için ya da olan hareket edip bilmek için hazine olmalı. Hazine var görkezi. Var mı? Tamam. Yine hazine var. Kapçık deyip görkezi yani milli kapçık mı diye şeylere geçerdi. Yok aslında ama milletin hazinesi ya da milletin kastası demek. Yani işi şöyle milletin milletin değil yani yurttaşların hazinesi. O salgıt töleyenlerin yani. Salgıt töleyenler. Yine şol hazine onlara finans tarafını için edendir. Partiyaların. Siyasi partiya bolandan son, yankı belli bir derecede prosentdeki ağzağını toplandan son, olduğuna ağzağı toplamak bilen qalan yok. O yerde siyasi partiya olmak için aydalı içinde neçe sanık yankı onların yuridiki taraftan bilimi olanlar, finans taraftan bilimi olanlar, iktisadiyetten bilimi olanlar, onlara da seyrediliyor. Yani sen hiç şeyli bilimin yok, yenen yok bir aydımçı, misal için aydımçı parti vurup biliyor da sen onun katı kendi nemesi vardır. Neme değil yani o. Fanları. Fanları vardır. Şunun için o böyle bir siyasi partinin bir günde
can koyarlar. O günü bir günde toplap bilýär ol adam sanyny, ýöne adam sany yeterli däldir. İçinde ýa-ni spesialistler bolmaly. Siyasi parti bolup kabul edilmek üçin spesialistler bolmaly. Indi bu zatlaryň içinde spesialistin bolmagy, ýenesi o zatlara kim seredýär ýa-da kim baha berýär? Hı hı. Saýlaw instituty bardyr. Maba. Şol ondan soňra baş kanun näme diýilýär? Sudy bardyr. Ýa-da konstitusiýon sudy bardyr. Hı. Ine şol ikisi ine şol zatlara gözegçilik edýär. Ýani birinciden siyasi partiýalaryň işläp bilmek üçin hazyna birinciden diýip aýtjaklar sebebi birinji, ikinji diýip ýer berip bilmeýäs olara hazyna oň ýanynda saýlaw guramasy ýa-da saýlaw instituty, döwlet saýlaw instituty, onuň ýanynda da konstitusiýon sud. Yani bu üçüsü siyasi partiýalary emele gelmek üçin şertlerdir. Olar bolman siyasi parti bolma mümkinçiligi ýok. Olaryň bolmagy diýmek sözde bolmagy däl, olaryň garaşsyz bolmagy, öz ygtyýarly bolmagy şertdir siyasi partiýalar. Hı. Bu zatlar döredilenden soň konstitusiýon sud, konstitusiýada sen siyasi partiýany geçen soňky çykyşyňızlardan Sapar aga bilen ýa-ni siyasi reformalar barada da Sapar aga aýdyp geçdi. Yani siyasi reforma geçirmen. Yine siyasi reforma diýilýän zat, yine şu zatlaryň hemmesi siyasi reformadyr. Konstitusiýaň bolýar, ondan soň konstitusiýada da konstitusiýon sud bolýar. Ol hiç kime boyun egenok, konstitusiýon sud. Diňe konstitusiýanyň yerine yetirilişine gözegçilik edýär, ol tapagy ýok, ol konstitusiýon sud mysal üçin prezidente ýa-da bir hatta parlament eger konstitusiýada görkezlen bir zada ýalňyş bir hereket eden wagty konstitusiýon sud şoňa göne duýduruş berip bilýär, şu zadyň ýalňyş we şol zadyň işlemeýär diýip aýdyp bilýär. Mysal üçin göz öňüne getiriň, Türkmenistanyň parlamenti bir kanun çykardy, täze bir kanun çykardy, parlament çykardy, ýani deputatlar, milletvekilleri kanun çykarýar, ýöne şol Türkmenistanyň konstitusiýasyna gawat gelen o. Karşı gelýär. Karşı gelýär ýa-da bir ýani iki interpretasiýa bolup bilýär kanunda ýa-da şoň ýalyk bir nämeler, problemalar bolan ýagdaýynda konstitusiýon sud göni şoň çykaran kanunyny näme diýilýär ona? İptal edýär. Maba veto berýän bolup biler. Hawa. İlk Veto kanunda. berýär. Ol näme milli ýa-ni resmi gazetde de yazdylar, ýene kanun diýdiler, sesen berdiler, kabul etdiler, hemme zat bolýar diýe ýöne 2 günden soň resmi gazetde ýa-ni konstitusiýon sud ýazýar, ýene meclisin çykaran kanuny konstitusiýon şuňalyk yerlerine gawat gelenok ýa-da insan haklarynyň şu zatlaryna gawat gelenok ýa-da Türkmenistanyň daşary ýurtlar bilen ýa-da daşary ýurt diýmeýin, ýa-ni international guramalar bilen halkara guramalar bilen bağlanşan sözleşmelerine ters gelýär diýip şolara gözegçilik edýär. Mysal üçin ýa-ni Paris Howa sözleşmesine ýa-da näme tebigat sözleşmesi bardyr. Climate olsa Hawa. bizde o sözüm ýok ine. Evet. Hawa, ýa-ni Yo, klimat diýelim. klimat. Paris klimat sözleşmesi bardyr. Ýa Türkmenistan şoňa mysal üçin bol çeken bolsa diýeli. Onda näme bolýar? Kömür ulanyp bilemok, kömüri işläp bilemok, ulanyp bilemok diýil, energiýa hökmünde aýdany. Maşinlaryňy mysal üçin näçenji ýyldan soň eýem ýa-ni näme şu gün o maşinlaryň motorlary bardyr, benzin ulanan wagty, şoň 2, 1, 4, 5 diýip nämeleri bar olam, howa zäherleme nämeleri. Ine şo ýerdäki puanlary bardyr. Eger meclis şoňa ýalňyşybam ýa-da bilmän ýa-da ýene şoňa mengeş bir zat çykaran ýagdaýynda da konstitusiýon sud aýtdy, ýene sen şol sözleşme Türkmenistan gol çekdi. Şoň üçin sen şu kanuny çykaryp bilemok. Ve şol bir wagtyň özünde de siyasi partiýalarda da eger haýsam bolsa bir üstün bir partiýa ýa-da ýa-ni agzasy köp bolan bir partiýa ýa-da güýçli bir partiýa, köplü bir partiýa täze çykan partiýany özüne garşydaş görüp şonu basacak olsa, yok edecek olsa, sesini kesecek olsa yine ol konstitusiya karşıdır. Ya konstitusiyada istendik adamın
toparın partiya kurmana ve istendik partiyanın siyasi partiya gelip bilmek için yankı gazet çıkarmana, televizyonda çıkış etmene, broşür paylamana hakkı vardır. Söz azatlığı vardır. Bulam konstitusiyada yazıyor. Onu başka bir parti edecek olsa gerek olsa şu partiyanı ceza verip bilecek kuruluş konstitusyon suddur. Son neticesinde yani siyasi partiler emele geliyor. Siyasi partiler son neticesinde de yaşayandır. Hı. E, Yine şov var kemiğine başka ne maydık bilir. Şimdi siyasi partilerin yankı videoda en kızıklı yeri ne diye yani dolandıran partiyanın ya da hükümet olan partiyanın e, Ya. cevapkerçiliğine çekmek için doğru terör ettim mi? Hı. Ya da hasap vermek için başlan. Hı hı. Hasap vermek için bir mekanizmdir. Öz özüne işleyen mekanizmdir. Sebebi partiyalar ün söyleyen olsanız e, yarış içindedirler ve birbirinin yanlışlarını hiç hasen bağışlayan değildirler. Sonra ne kullanıyorlar birbirinin yanlışını. No. Mesela Soňam için izinden yaraşýarlar gerek bolsa. gerek olsa yaraşýarlar. Ol üýtgät bilýär düşünjeler aýrylyp bilýär düşünjeler birleşip bilýär bir mengeş olup bilýär ki Ýöne halatında başka hile. ol nemäniň ösen ýurtlaryň syýasy partiýalarynda eýle zat bolanok ýa-da ösmedik ýurtlarda şeýlerek. Üýtgäp durda syýasy partiýa. Mhm. Son ýene bir gyzykly bir zat gördüm opozisiýa. Ha, aýdym. Yine şoňa Bir gelelik nämede emine pikir edýän ekenimiz. Menem şonu gozulajak bolup durdum hava. sözümi bitirseň diýip. Aýdaýyn sen. Hakykatdan mine berde de opozisiýanyň düşündiripdir. Elbette gysga düşündirýär. Bu sefer berdim. Mesela bu kampanyny ýaky 7000 odun içinde, 5000 7000 odun içinde siyasi partilerin ähli detaylarını düşündirmek ya da anlatmak mümkün değil. Hmm. Yine şol yerde gören olsanız opozisiya vardır. Opozisiya deyip kime değil ya? Opozisiya deyip Haysan bolsa bir siyasi partiye, yöne şol partiye, yine siyasi parti ol partilerin hem içinde parti olup biler yöne siyasi olmadan bile parti. Onun için siyasi parti başka bir zat. Aha. Yani siyasilaşmağı bir yani partiyanın siyasilaşmağı bir vatalyandır, bir iştir, proses yani nemesi vardır. Hem partiya siyasi deyip bilmeyen ol. Türkmenistan'da inansalım 4 adam bir araya geliyor biz diye siyasi partiya. Mümkün de. Mümkün de temin onyalık siyasi partiya. Soňam aýdyň opozisiýa bolup bilmek üçin bir mejlis Tamam. gerek. Yani Dogry dälmi? opozisiya olmak için birinciden sen opozisiya ol. Kim yine opozisiya demek? Sen siyasi parti olayan birinci adımı. Ha. Siyasi partide saylavlarda beylik partiden ya da dolandıran partiye değil, dolandıran sözü yanlış söz aslında. Hmm. Hükümet olan diyelim, hükümeti sayılan ya da hükümeti eden partiden az ses alan partiye otomatik yağdayda opozisiya olayandır. Ya. O partiyalar men opozisiya deyip ortaya çıkma mümkünçiliğin yok. Sana şol saylavın neticesi seni ya opozisiya diye ya da Hökümet edýär. dolandıran hükümet ediyor. Hmm. Eğer o hükümet bir sonku partide yani 4 yıldan sonra ya da 5 yıldan sonra neçe konstitusiya verpediyen olsa sondan sonra saylavda aydalı dolandıran partiye az ses alsa, beylik partiye köp ses alsa olayı hem hükümet oluyor, beylik hem opozisiya oluyor. Özleri isteyen içinde özlerine at veren o ya da biri olarak opozisiya diyen o şertler ve e, yankı neticeler saylavın neticeleri olarak opozisiya diye. Ve opozisiya olmak için sen meclisin içinde olmalı. Meclise girmedik partiyalara opozisiya demek mümkün de. Yani yanlış bir söz meclisin içinde olmadık bir partiya bunların opozisiya partiya yok. O opozisiya parti değil. Onlar mecliste yer için görüşen partiyalar olup bilir. Onlara sen opozisiya deyip bilmeyen sebebi hiçbir partiye karşı koyup bilme mümkünçiliği yok onların.
Indi olaryň hem opozisiýa diýilmeginiň sebebi meclisin içinde, mecliste ses verilişte olar garşy çykýanlygy üçin. Awa. Opozit sözü garşy çykmak diýiler. Az Ol bolýa sany aýdaly meclisin 55% ýa-da 56% bir partiýa A partiýasy, 7% B partiýa, 3% C partiýa, ondan soň 4% ýa-da galan prosentler hem paýlan bir 4-5 tane partiýa. Ine o partiýalar ýanky partiýanyň opozisiýasydyr. Ýagny şoň garşydaşydyr. Olara mecliste isten kararyny alyp bilýär, bular garşy çykmakdan başga hiç zat edip bilmeýärler. Şoň üçin olara opozisiýa diýilir. Awa. Ine bu kemine dünýäniň hemme ýerinde şoň ýaly. Hemme O ýerinde, tebiýatyň kanuny ýaly bir zat bu. hemme ýerinde şoň ýaly, hemme adam düşünýär şoňa. Hmm. Indi sen partiýaň aýdaly ine men bir partiýam bar, o partiýada mecliste hiç oňaly köp ýer alyp bilen ok. Ýöne sen şonda da sen şo partiýa ses bermäňe dowam edýäň sebäbi iň bolmanda garşydaşlyk bar. Awa, Beýleki partiýa hökümetdeki olan partiýa ýa-da köpçülik ýa güýçli olan partiýa diýip aýdaýyn. O güýçli diýse olan ýaragi bar diýip pikir etmän. Güýçli diýenim ideologiýasy güýçlidir we köp halkdan ses alyp bilýär diýeli edýän işleriň netijesinde. Ýöne şolar ýalňyş iş eden üçin ýalňyş işlerini şolara halka görkezip düşündirip bilsin diýip men ýene şo az olan partiýada ses berip bilýän sebäbi o ýerdäki adamlar aýdaly men düşünjäme has ýakyn diýeli. Ýene şolaň netijesinde kemine ýanky opozisiýon partiýalar hökümetdäki olan partiýany hasap bermäne mejbur edýärler. Awa. Ýagny nemede aýdym şol az ses alyp ýöne hökümet bolup bilmäge alan partiýalar şolary ýa partiýalar däl de partiýanyň nemeleri milletvekilleri ýa diýip has dogry bar. Ýa partiýanyň milletvekilleri ýagny parlamentiň içinden oturguç elde edip bilen ýöne sanlary az. Olar mejbur garşy çykmalydyr sebäbi olary halk milletvekil edip ýagny deputat edip saýlan wagtda garşy çykyn diýärdi. Gazanyp bilmeseňiz garşy çykyn, gazansaňyz hem o hökümet bolun ýani ýurduň syýasy dolandyrşyna geçin diýärdi. Geçip bilmeseň o garşy çykmaly. Opozisiýa bolýar. Bizde aýdyň ine ünsüren bolsaň bir opozisiýa diýip bir hereket göretjek boldular, ýöne bir ýöremedi. Ýöremenliginiň bir näçe sebäpleri bar, ýöne esas sebäpleri. Türkmen halk opozisiýanyň nämedigine düşünen ok, sebäbi oňa düşünmek üçin birazrak siýasat sözüni iň bärkisi siýasat sözüni ulanmagy bilmeli. Siýasat sözüni ulanmaýan adamlar opozisiýanyň nämedigini bilmez. Soň siýasat bilen baglanyşyklydygyny biläse, o hiçem ýanyna ýakynlaşmaz. Bu şeýle de boldy. Ýöne şonuň manysyny birazrak üýtgeçjek boldular. Ýani garşy pikirde bolsaň opozisiýa ýalyk bir düşünjäni çykarjak bolýarlar. O bolýa. O garşy pikirde bolsaň o opozisiýa bolunýan bolsa onda dünýä garşyp gitmeli, opozisiýa nemeleri ýöremeli. O eýle däl ýanky diňe syýasy partiýalaryň parlamentiň içindäki ýanky näme diýelim, özlerine düşen paýlar bilen baglanyşykly. Ýanky oturuşlar bilen baglanyşykly. Azlyk bolsa şolar. O azlyk bolsaň opozisiýa bolýan, mejbur. Köplük bolsaň hökümet bolýan. Ýöne bir matematika nemesi sonra bu aslında. Ine muňa da demokratiýa diýilýär, ýanky köpçülüğün pikiri ýany saýlan siýasatçylary ýurdu nemetmeli ýa-da siýasatyny dolandyrmaly diýen ýaly. Eýle aýdym, o dowam edip bilersin. Indi bizdäki opozisiýanyň manysy indi 91-nji ýyllar dünkü näme men o tarih diýip aýtjaklar. 91-nji ýyllar ýa 90-njy ýyllar 85-den soň ýa ünsler ýany bolsaňyz, şol postsowetleriň özüni alyp barşyna sereden wagtyň näme görýänden bu adamlara
Sovetler'de biri demokratya näme diýende biri düşündiripdir. Men pikirimçe kimden gelýär ol düşünje bilemok, o derece detaýlary entek araşdyramok. Ýöne şol kommunistlere düşündirilen zat demokratya diýse bir partiýa bar, oňa opozisiýasy bar diýär. Ýöne şol demokratya diýerler. Soňunda olar aýtdy, onda bize opozisiýa del diýer. Awa Şeýtirip ýanky Yöneköy ya da ol düşündüren adamın sonuna näme etmediler. Misal üçin postsovetlerin iqtisadiýetine seretken, yani iqtisadiýet kitaplarının ilk 10 yaş sahypasyny edýärler, sonuna işi yok, ünseren oklar. Ya da sonuna okan oklar, ya da bilen oklar. Şondan hereket edýärler. Berde de şo zat görýänden postsovetlerin hemmesinde de opozisiýa meclisin içinde bolmalydygy hakynda hiç kimin düşünjesi ýok. Oňalyk bir näme de ýok. Bilýän de ýok onu. Olara şo demokratiýa, döwlet hemme dünýäde demokratiýa esasen ýa sowuk uruşdan soň demokratiýa üstünlügi ortağa çykandyr dünýäde. 80'lerden soň, 80'li ýyllardan soň demokratiýa baýdak bolandyr diýen. Ine şondan soň postsovetler hem diýdiler, onda biz hem demokrat bolal diýdiler. Bolýan nädip bolmaýar, opozisiýa gerek. Hem diýdi prezident, hem opozisiýasy bolsa şo demokratiýa bolýar diýdi, çekeleşikli. Ýa şeýtirem opozisiýa döredildi. Ýöne habarlary ýok opozisiýanyň näme diýenden. Olar pikir etdi garşy sözü ýöne terjime etdiler. Ol berdäki siyasi manysyndaky opposition sözü bir terminologiýadyr. Terminologiýadyr, owa Sözü terminologiýada perewodyna seredip karşıdaş diýmek mümkin däl. Siyasi manysynda başga kimidir elbetde literaturda ýene de ulanyp biler, sportda mysal üçin ulanylýar. Olar başga zatdyr. Owa ýanky hökümet partiýanyň edýän tekliplerine garşy çykmak diýmek. Onam nerede garşy çykyp bilýär? Parlamentde. Owa garşy çykyp bilýär. Köçede garşy çyksaň o pikir bolýar diňe. Opozisiýa bolan ok. Pikir bolýar. Ine şol düşünce eýerip postsovetlerde opozisiýalar dörendir. Özem hemme opozisiýalarda döredilen ýa-da olar ýöreýt edildi. Ol opozisiýanyň içindäki opozisiýa näher ýa-da şoňalyk özlerini atlandyrýanlaram beýnansap da opozisiýa sözüne düşünen ok. Bilen ok näme diýeni. Ýani owadan bir söz diýip men pikirimçe hasaplaýarlar we ulanýarlar. Şoň üçin hem postsovetlerin hemmesinde de opozisiýasy bardyr, ýöne opozisiýa däldir. Hiç haýsy. Bolma mümkinçilikleri hem ýok. Ýöne opozisiýanyň näme diýeni düşündirip oturýarys. Onu isteseňiz islendik ýanky ensiklopediýalar bardyr. Politik terminologiýalaryň ýa-da siyasi dil terminologiýalaryň ensiklopediýalary bardyr. Şolardan öwrenin, araşdyryň, seredin opozisiýa näme diýmek. Soňam özlerine opozisiýa diýerler. Şo kategoriýanyň içine girýärmi, giren okmagy da seredin. Yanına da yakınlaşan oklar. Yine Saparağa da başta kän aydandırlar. Opozisiýa, ine siz opozisiýonerler, opozisiýoner diýen bir söz. Opozisiýoner diýen söz bolmaly däl meniň pikirimçe. Yok, söz döredilýär ol nämeden, kıyındel ýanky nämesi. Ýöne şol saparağı özem aýtdy, men opozisiýoner däl diýe. Yani aýdy otyram, şonda da opozisiýoner diýip şonu takçak bolýarlar da şol sözü. Ýöne ýok, biz opozisiýa näde işleýär, näde bolunýar, o zatlary bilýänligimiz üçin biz çykyp opozisiýa diýip bilmeýäsek özümizde. Sebäbi däl. Däl diýseňim şol sen diýär. Ýanky neme de bar. Komünizm döwründen galan bir häsiýet bar da o. Hökman suratda o ýok diýip aýdýar, etse de edemok diýip aýdýan diýen ýalyk bir düşünje de bar. İnansakda. Soň ýalyk ol opozisiýa meselesinde we opozisiýa erwet bir zat däldir. Bir döwleti eger seniň döwlet bolýan bolsa, demokratiýa bolýan bolsa, opozisiýasy bolmaly onun. Hökmany suratda opozisiýa bolýandyr. Başka hili mümkinçiligi ýok. Opozisiýa ýok diýmek, diktatura diýmek, göne. Ya da koloniya diýmek. Bir döwletiň koloniýasy bolsaň, opozisiýa bolup bilmeýär, hökümetiň hem ýok diýmek. Hökümet hökümet bolsa, hökümetiň hökmany suratda opozisiýasy bardyr we meclisiň içindedir. Halkyň arasyndadyr. Deputatlardyr. 21-nji asyrdaky
göz önüne getirilýän, demokratik dolandyrylýan bir politika diýelim. Yine politika demokratik bolýandyr. Önümçüligi bir döwleti sen demokratik diýjek bolsaň, onda o döwletde kanunyň bolma mümkinçiligi ýok. Ýa-wa. Ýöne döwletiň siýasaty ýa-da politikasy demokratik bolup bilýär. Ne şoňa demokratiýa diýilýär. Sebäbine ýöneköy bir zat bar. Aýdaly bir demokratik esasında köpçülik bir adamy ýa-da bir partiýany saýlady. Ýa-da yönetme ýa-da dolandyrışa diýeli, saýlady şonu. Şol hökümet boldy bir partiýa. Soň demokratiýa bolýan olsa, onda şolara saýlan olsalar, olaram gelýär, keminen ýerini elinden alyp bilýär diýeli. Alyp bilýärmi? Alyp bilenok. Näme üçin? Sebäbi keminen ýerini goraýan hazyna bardyr. Hazyna aýrydyr, daşardadyr. Hazyna demokratiýanyň içine girýän däldir. Işi ýokdur demokratiýanyň bilen. Hazyna keminen ýa-da mülküniň gorawydyr. O kim gelsin, halk saýlasyn, ählisi 100% bir sana partiýany saýlasyn, şoňa da bermeýär şoň keminen ýerini. Sebäbi ol mülkiýet sistemasi. Onam hazyna goraýar. Yine şoň üçin biz aýtýas, döwlet demokratik bolup bilmeýär, hazyna da döwletiň bir sütüniň, esas sütünlerinden biri. Ýöne sen siýasatyň ýa-da politikasy döwletiň demokratik bolýandyr. Biz bu Parlament demokratik bolup bilýär. Aýna parlament demokratikdir. Ýöne parlament döwletiň bir bölegidir. Bir bölegi. Ve şu zadayda yine insan haklarında vardır. Misal üçün kemine Türkmenistan'da doğulan olsa Türkmenistan'ın vatandaşıdır. Misal üçün şoňalyk kanun ya da konstitusiýa var. Onda keminen vatandaşlygyny elinden hiç kimin alma hakkı yoktur. Hemme halk birleşen ýagdaýynda da aljak diýse de alma hakkı yoktur. Näme kanun diýilýär. Niňe keminen özü belki yankı şonu näme diýeyim, vatandaşlykdan öz isleği boýunça çykyp biler. Öz isleği boýunça. Ýöne şonu kemine islemese, hiç kim şonu çykarmana hakkı yoktur. Ähli halk toplansa da. Sebäbi onuň hem goragy kim? Konstitusiýon sud. Konstitusiýon sud näme? Öz ygtyýarly bir institut. Bawa. Aýdyň ýene bir zat aýdyp soň başga bir nemesine geçeli bunuň. Yine deme vardı yankı hazynadan ýani insanlaryň salgytlaryndan aýrylan paýlar bar diýdim de. Her haýsy mysal üçin neme sanyna göre aýrylýandyr. Oturguç sanyna göre. Mysal üçin hökümet bolup bilen bolsa diýmek parlamentiň içinde oturguç sany gatykän şoňa göre alýar. Düşünmekligimiz üçin ýa-da ol üýtgäp bilýändir ýa-da oturguç sanymy, ses sanymy, ýene näme diýip owa adlandyrylýandyr. Ýöne hökümet bolan köp alýar, hökümet bolmadyklarym az alýar, ýani öz güýji nemesinde alýar-da. Mukdarynda alýar. Ondan belläp geçelsoň geljek bolýan ýerim aýdyň ine şu demokratiýa ýa-da şu parlamentin barlygy we demokratik nemede alınıp barylmagyň iň peýdaly tarapy jemgyýet üçin ýa-da bireysellik diýil ýa-da individualizm. Ine şonu neme diýendir? Ýani şahsiýetleri erkin kılýandyr. Şu demokratiýanyň bir aýratyn tarapy, ýani şahsiýet özünü keşfedýär ýa-da özüniň bardygyny duýýar. Gidýär ses berýär, özüm ses beren wagtym hiç kim görüp bilmeýär seniň kime nira berenini. O şahsy pikiriň düşünýär. Şol sesi senin bermeň üçin siyasi partiýalar sen üçin işleýär. Sana aýtýar, men diýesen diýe ine ýollaryny ine oňartmak üçin şuňalyk programmam bar ýa-da bilim ösdürmek üçin şuňalyk programmalar edip bilýärsiz ýa-da bizde ine şuňalyk ýankı spesialistlerimiz var. Bilim sistemasynda täze ütgeçikler we has bu bilim sistemasyny getirip biljekler ýene şoňa ýa-da şol ýankı kişilere, bireylere
göne hizmet vermek için karşında bir topar siyasi parti oluyor. Ava. Ne? Aydı versen Ava sen hemen buldun. yankı e, kollektif baskıdan ava çıkıp şahsi nämäge geçýär. Mysal üçin sen özüň aýratyn bir şahsiýet hökmünde görýän. Şonuň peýdasyny demokratik nämede. Soň ova esas bir yere geldik. Aýdyň inen haýsy partiýa ses vermeli? Şoňa gelelse bizde tejribesi ýok diýdim aýamy. Tarihimizde hiç ýyly bir partiýa ses verilen ýeri ýokdur. Partiýaçylyk ýa-da partiýa durmuşy bolmadyk Türkmenistanda. Owa indi aýdyň men sana soraýyn ine. Hem ýyldaşlarymyz hem öwrensin owa soň men hem öz pikirimi aýtaýyn. Owa sen ine haýsy partiýa ses verirsin ýa-da seniň ses berjek partiýaň nähil bolmaly? Ine şey diýeýin. Kemine menin ses verecek partiyam yine birinci nowatda näme diýilýär ama realist ya da hakyky dünýäni Gerçekçi. görüp Gerçekçi. gerçekçi ve hakyky dünýäni görüp okap bilýän adamlar. Hı hı. Ondan sonra edýän işlerinde yine men pul paýlajak, maşyn paýlajak däl de ähli Populist umumy olmayan yani. ähli umumy ösüşi ya da ähli umumy halkyň ýaşaýyşynyň ýa-da welfare diýilýär. Hı hı. Şonu artdyryp biljek proyektler bilen öňe çykan partiýalar. Hı hı. Mysal üçin men ses vermejek partiýalarym Onu hem biz soracaktım. Haýsy partiýa onu ses vermezdin diýip özüň aýtdym. bir partiýene çykyp aýtsaýna biz beýik millet bizine şeýle deriz, bizine näme diýin, gahrman, biz ýene diýip başlasa şol partiýa men üçin ýokdur. Yani o partiýanyň ýalyk nämeге işi ýok. Ya da bir partiýa aýdaly ýene ses vermejek partiýalaryň biri Türkmenistan gazda 3-nji ýer. Cennet ýalyk ýurdumuz var. Yine biz gara altın, ak altın, hizmetkar halkımız var. Biz öseriz diyen partiýa. Hı hı. Yani bu partiyalara ses vermek diýmek eýem ol ýöne populist sözlerdir. İşler ansat däldir. Mysal üçin ösüşmen aýtgan, täze Türkmenistany gurup çok täze Türkmenistanyň dolu täzelenmek üçin 100 ýyl wagt berýände özüme diýende men üçin 100 ýyl ýalyk wagt gerek bolýar. Ýöne häzir Senin kriteriýalaryňa göre aýny. hawa 100 ýyldan soň hakyky täze Türkmenistan diýip bilersiň. Sebäbi bir nesil çalışýa, ondan soň eýem adamlaryň ýaky mentalitet has dogry bir ýere gelýär. İçinden filosoflar çykyp başlaýar. Olaň içinden mysal üçin ýaky sosiologiýany bilýänler näme üçin gerekdigini, mysal üçin filosoflar bolmasa kenine şu gün telefon ulanyp bilmem mümkinçiligimiz ýok bizim. Filosoflar bolmasa biz şu gün kompýuter ulanma mümkinçiligimiz ýok, hatda samolyota minme mümkinçiligimiz ýok. Entegam at arabasynda gezerdik. Näme? Aslında Biraz fizikler ýeneler şol diýerler, ýöne şol derejeye ýetip bilmek üçin. Ýöne Türkmenistanda filosofiýa diýen zat ýokdur. Ya da näme filosofiýa diýse bizde näme diýilýär? Felsefe. felsefe. Felsefe diýilen zat Türkmenistanda ýokdur. Ýöne şu gün ine adamlara sereden atın hiç kim şoň gerekdigini hem pikir etdiýän näme hem ýokdur. Şonu düşünýän ýa-da bilýän adam näme gerek diye yaşap görsün diye. Yani bir ağaççılık yaşayan nämeden toplumu ağacın ideolojisiyle ya da ağacın mentalitetiyle yaşayan toplumu insana getirmek ansat zat değil. Şoň üçin 100 ýyl diýen. Ne siyasi partiyalar olanda da şol zatlar bilen ýa-da şol ýalyk proyektler bilen ortaya çykandyr. Siyasi partiýa bolsa, onda ona höwes bilen ses berersin. O yankı aydın doğru bir yere değindin deme. Siyasi partiyaların üstünden ayıp vereyim onu. Yine filozoflar ya da felsefeciler bir hıyalı orta atıyandırlar aslında. Sonra misal üçün
Näme üçin aýda ýaşap bilemzok? Aýda da ýaşalyp bolar, ýaşalmaly. O diýilip o orta atylýar soň felsefeçi tarapyndan şu pikir. Soň akyl tarapyndan hem şonu mümkin edýär, ýani şonu amala aşarýarlyk ýagdaýa getirýär. Ýani mysal üçin roketa no gurnap berýär ýa-da ýasap berýär. Soň aýa gidýär. Soň ýanky felsefeciniň aýdyşyny barlap görýäňde aýda ýaşak bolýan bolanokmy diýip o ine şeýlerek görýärdi. Indi siýasy partiýalar hem aslında her gaýsynyň bir ideologiýa diýdik-de ideologiýasy hem bir filosofiýa dayanýandyr. Soň şonuň durmuşa geçip geçmejegini ine parlamentiň içinde deňelýändir bu zatlar. Ýani aralyp maslahatlaşyp ses berilişik bar-da netijede. Akyl oýlanşy bar-da. Sebäbi şol bir hökümet partiýasynyň içinde bolanda da ses bermän ýa-da garşy ses bermän bilýär-de. Alınjak karar ýalňyş bolsun. Bu şeýlerek bir ýagdaý bar. Ýani Kemine filosofiýany ýönekä bir nämesini düşündireýin. Filosofiýanyň ýok ýerinde ýa-da ýok toplumlarynda gider aeroporda näme üçin bilet ýok diýip sorar. Filosofiýa bolan ýerde ýa-da filosoflar ýollary näme üçin ýapýarlar diýip soraýar. Dogry soragy filosofdan başga hiç kim sorap bilýän däldir. Soramak ine bizem ýanky çykyş edýär, soralara jogap bolup, ene çykamak ýene. Şol ýerde ene watandaşlar soraýandyrlar. Şu soralar aslında ansat däldir. Yani ve doğru soramak en kıyın zatların biridir. Cevap vermek ansatdır o cevap doğru yanlış her bir yerde hemişe doğru ya da 100% doğru cevap hiç kaçan yoktur. Yani şu doğru ya da hakikati değil yani ne bilemem. Sonra yakın cevap neçe derece yakın verip bilsen şu doğru hesaplanıyor. Senden sonra bir has yakın tapyanca. Yani doğru soramak için filosofiya. Çoğu için Türkmenistan'da filosofyanın bolmanlygy üçin, bilmeýänligi üçin näme diýeni, näme gerekdigini bizine diktatör, gün bol diýip başlaşan ýalyp gezip ýörtýär. Yani filosof bolsaýdyr, da duro diktatör näme olam Türkmen sen içinden çykdy bärde başga bir zat bar diýip. Ya filosof ýa-da aslında akıllı adam ýa-da bilgili adam diýmek diýen men ona. Bilgi bilen işleýän, yani logos bilen iş çalışan adam. Şoň üçin bu adamlar bilen gürleşen wagtyň akyllyra adam bilen gürleşen wagtyň kendine bir zat soraw berýän, sorawyňa ýanky otomatik jogap ýokdur olarda. Birinciden sen sorawyňy ölçüp tartyp, soň pikirlenip, soň jogap berýär. Ýöne bilgisiz adam bilen gürleşen wagtyň sorawyňy entek gutarmankan jogap berýär. Özüňem elbette sen onun içindesin, şaýardysyň. Bilgili bir adam bilen gürleşen wagtyň. Hatta üniversitette bilemok sende bolýan, mende käbir muallimler bar. Hakyky ýatdan bilýärler kitaplary. Soraýan jogaby jogap berýär-de. Kitapda hakkını sana aýdyp otur, onun pikiri däl ol, onun düşünjesi hem däl. Ýok ama onu ýalyp zatlar. Ýöne näde bolsa da bu üniversitette muallim. Ýöne käbirlerinden soraýan, soraw beren wagtyň ýanky jogap bermek üçin pikirlenýär ýa-da bilemok diýär. Araşdyraly diýär. Bunu bir nemetmeli diýip. Ara ýanky, ara wagt salyp berilen jogaplaryň o köpüsü doğru ve neme bolýar. Näme de bar. Bizde ýanky internet aragatmaşygy ýene şoň ýalyk nämelerde bir professorumuz bardy. Ne şoň soraw berilende ýa internetin görnüşleri, internet, intranet, extranet, şoň ýalyk görnüşleri bar. Soň biri soran wagty bir sistemany aýtdyna şoň ady näme diýdi. Hiç kaysına galat gelen ok diye. Olam habarlaşma bolum. Soň ýanky professor. Soň aýtdy, men diýe şu wagt senden birinji sapar eşitdim, onu diýdi araşdyraly diýdi, men jogabyny 2-3 gün içinde sana aýdarym diýdi.
Hmm. Tap bilsem. Sen hem gördüydü sen tapsan bana aittiydi. Hmm. Gönü indi başka biri olsa, yani filosofyan nämediğini bilmeyen biri olsa, on yazat yok diyer oturdu. Neme gerekse egzaminde sorulmaz diyer oturdu. Oo. Şon yazdı. Yani hakiki bilimin nämediğini ya da bilgili bir adam bir soru öğrenmek için birinciden fikirlenir. Bilmeyen olsa bilemek diyer. Ya bilmemek ayıp bir zat değil. Şoň ýaly, şoň üçin kim bilen gürleşen wagtyňyzda eger bir adam size soragyňyza ýa-ni refleksiýalyk jogap berýän bolsa, onda düşünüň ol adamyň beýni ýok diýmek. Ýa-da pikiri ýok, düşünjesi ýok diýmek. Düşünjesi bar adam pikirlenýär sen soragyňa. Bizim Ýa-da seni hmm. şoň ýaly bolup bile, ýa-da işi kendir seni näme etken däldir. Bir näme diýilýär ama sana hormat goýan däldir diýeýin. Hmm. Oň ýaly bolsa da gönü bir näme sady jogaplar berýär, taýýar jogaplar. Şoň bilen Oo. idare edýär diýelim. O kimine siyasi partiyalara dönülü. Hawa Eee indi men mysal üçin hawa ses bermeli bolsam haýsy partiýalara ses bererdim? Näme ses bererdim? Hawa sosial demokratlara ses bererdim. Ýa-da liberal hawa ýa-da sosial liberallara ses bererdim. tehnokratlar içinde olsun hukman. Hawa şeýlerek ses bererdim. Hiç ses vermejek partiýalarym sosialist partiýalara ses bermerim. Ýa sosial bilen sosialist ikisi bir zat däl, birleşler. Ya ona hem hazır düşündürecek olur. Son komünist partiyalara ses vermerin. İşçi partiyalarına ses vermerin. Onların köplençi komünist demesinde O yürüyenlerde. komünist, Marksist. İşçi partiyalarına ses vermerin. Ayarlar partiya olursa ona ses vererin. Aydın ne? Aydın. Şeylere. Indi nämçin ova Yenen bir näme var kemine. Demokratik Parti diýip bir zat bardyr. ova Demokratik Partiyada ova neme däl bir hoş Yok, partiya. yok. Ona hiç haçan, Ova hiç fiili ýagdaýda ses vermek aa, gaty ýalňyş bir zatdır. Demokratik Parti diýmek näme diýmek? Ýani sen eger partiýa gurup bilýän bolsaň diýmek demokratiýaň ýa-ni sayesinde. saýasynda gurýan, onda da sen şoňa eýe çykjak bolýan. Ýani sen demokratiýany bir deňiz diýip gözüňe getiriň. Biri gelle men şu deňiz diýede. Özün içinde yüzüp ýör. Mümkinmi şo? Ýok. Şoň üçin Demokratik Partiýa da gaty ýalňyş bir nämedir, partiýadyr. Ýa-da ady diýer, ýa-da şo slogan Olaryň ýalňyş slogan. şey dip girýän bolmaly, ýa-ni ýurtda demokratiýa ýok, biz getirjek diýen ýalyk manyda girýän bolmaly. Demokratiýany partiýany getirme mümkinçiligi ýok. Demokratiýa dören, demokratiýaň bolan ýerinde partiýalar dörep bilýär. Hawa. Yani birinci Şeylerek nemesi var. Aa, indi ýanky sosial demokrat diýilende ýanky birinji däne o köpçüligiň o pikirine hormat goýýan nemesi bardyr. O ikinciden hem ýanky sosial nemesem jemgyýetiň elmide ama bir ejiz gatlawy bolýar. Ýene şoňa nemetmek üçin gerekli. Şeylerek ýanky bir ýurdun deň agramlygynyň goralmagy gerekde. Ýanky deňlik däl de deňlik şertlerini öredip biljek bir o partiýa düşünjesi bolmaly. Soň mysal üçin o sosial o liberallar ýa-da o liberal partiýada gaty möhüm. Ýa demokrat o liberallar var, liberal demokratlar var aýdyn. Kän olaryň nemeleri. Aras ya buların hemmesinin aňyrsynda bir neme bardyr. Liberal diýende erkinlik, o erkinligi öňde tutýarlar. Mysal üçin sen baý, sen bolmaly däl diýip aýdylanyk. Mysal üçin sosial döwlet boljak bolsaň baýlaryň köp bolmaly. Ýurdun içinde baý iş dünýäsi, iş adamlary köp bolmaly. Şol bolmasa o sosial bolup bilen indi. Sosial demokratda sen sosial bir döwleti nemetjek bolýan bolsaň, siýasat bilen üpçün etjek bolýan bolsaň diýmek neme etmeli bolýan.
baylar köpeltmeli bolýan, baylar köpeltmek üçin hem demokratiýanyň içinde baýnamäni artdyrýan ýa-da orta sınıfı diýeli. Orta we ýokary orta sınıf nemeler barda. Şu wagt aýdym köp ösmedik ýurtlarda 2 sınıf bardyr, ösüp barýan ýurtlarda 3 sınıf bardyr. O ösen ýurtlarda da o 4-5 sınıf bolýar. Bir wagtyň özünde. Mysal üçin aşağı sınıf, orta sınıf bar, aşağı orta sınıf bar, ýokary orta sınıf bar, birem o ýokary sınıf bar. Ösen ýurtlarda. Ösüp barýanlarda orta sınıf, ýokary sınıf, o aşağı sınıf bar. O ösmedik ýurtlarda da ýokary sınıf bilen aşağı sınıf bar, ýani Türkmenistany göz öňüňize getirip bilersiniz. Ine şol neme barda ýöne sen şo bütün gatlaklaryny üpçün etjek bolsaň, o bir baýnamesen bolmaly. Salgyt töleýän, ýa baýlar näme üçin gerek? O salgyt tölemeli. Şo salgytlaryň hasabyna da jemgyýetiň ejiz gatlary bardyr. Ýanky garrylar, o ýetimler, ýene nämeler, hassalar, soňra aýdyň maýyp diýip bir söz bardyr. Maýyp sözü. Aslında gowur manysy ýok. Maýyp diýmek aýyply diýmek Arapçada. Ýölyýärdi aýyply. Türkler neme diýerler? Engelli diýe. Bizem o päskelli diýen ýalyk söz ulap bilýäs-de. Ýani päskelçiligi bar şol adamyň. Ya ayağı ýok, ya akyl taýdan päskelli ýene bir nemesi bar-da. Oman şonuň bir adatyn sany bolmak üçin päskel berýän bir zady bar. Fizik ýa-da ruh taýdan tapawdy ýok. Şolaryň hemmesi jemgyýetiň içinde bir ornu bardyr we olar üçin etmeli. Şoňa hökma suratda salgytlaryň köp tölenýän ýurdu bolmagy gerekli. Onuň üçin Kemine baýlary bolmaly. Ýanky ýerde men kän zor etmän kan aýdaýyn. Ruh taýdan diýip bir näme bar, ulanylýar, ýöne ýalňyş bir zatdyr. Hawa aslında Akıl taýdan ýa-da zehin hawa. taýdan bolmaly şol. Hawa, zehin taýdan. Ruhu taýdan diýmek hiç bir doktor häzir o ruhuny barlabam bilmeýär, bir zat Ruh diýilen zat aslında bilmedim ýa nemede bilimde barmy, ýokmy? Ýok, diýip bilimde ýok bolan üçin o medisinde de ýok şonda. Şoň üçin olara ýanky ýa zehin tarapdan diýilýär ýa-da ýanky psihiki rahatsyzlyk diýilýär. Ruhu elbette ruh tarapdan diýip Türkmenistanda ýalňyşmasam Türkmenistanda ulanylýar. Ulanýar hawa, men hem şondan ulandım. Bilen şo taýdan Tarapdan diýmek belli bolýar. ýene akyldaşy bir zatdyr. Hawa. Yani ýalňyş bir zatdyr. Oňalyk näme ýok, kesel ýok oňalyk. Ine şeýler soň ýanky milletçi partiýalary o ses bermän, ýani aýdyň aýtda. O milletçi partiýalary näme üçin ses verilmez? Daha soň dinçi partiýalara da ses verilmez. Milletçi partiýalar neme getirip bilýär-de, näme diýelim. Ýöne gerekmi? Gerek. Deňagramly gowramak üçin. Mysal üçin Ýewropada göç problemasyny näme diýilýär ona? Detektorda sensori. Mysal üçin göç bilen baglanyşyk problemalar ortaya çykyp beren wagty şo problemany dile getirmek üçin şol ýanky milletçi partiýalar hereket edýär. Gerekmi? Gerek. Ýöne men şahsan bermän, ýöne berjek adamlar bolar onda hökma suratda. Ýöne her bir partiýa belli bir derejede milletçidir. Milletçi bolmayan partiýa ýokdur, ýöne käbir ultra milletçi bolýar. Ultra milletçileriň ne ýanky göç taşyndan göç gelme meselesinde bop bilene Türkiye'de de boldu da milletçi del partiýalara milletçi oldu mu kan diýen hatta. Hawa şu wagt milletçi boldy. Hani görelen saýlawda hatta az galdy. Näme bolýar Türkiýanyň demesinde. Soň kemine ýanky gyzykly bir zat bar, ine bu siyasi partiýalar eger dikeldip bilen ýagdaýymyzda nämäni ele getirýän ýa-da ele geçirilýän ýa-da döwlete ýurda ilata peýdalaryny hürmet etýärse häzir berde. Ýene bir nämäni ýalňyşmasam videoda barky ýanky adamlary örgütleýändir.
Hawa. ya da kişileri örgütleye, bölen ok, bölünmenin önüne geçe ya da nerede ne deyip yazıyatı, yok önüne geçen ok iyileştiriyor ya da Hmm. oğulaştırıyor bölünmeyi. Oğulaştırıyor diysem yanlış oldu. Näme diýsek hawa. Ya şoň karşısında işleyen bir partiýa. Sebäbi partiýalarda ine Türkmenistanda ünsürýän bolsaňyz welaýatlara bölüp şonam mine partiýaň ýoklugy üçin edýärler. Hiç bir partiýa Velay sesi köp aljak. hawa. Sesi köp aljak bolýan ine Türkmenistan hemme ýanky potensial saňa ses berip biljek Ýanky aýdaly 4 ýurdu milyon bütewileşdirýän diýip aýdalaýdym. hawa. Ýurdu. Ýurdu, ilaty bütewileşdirýän bir mexanizmdir partiýa sistemasy. O köp partiýalyk diýilýär. Köp partiýalyk şonu edýär. Hmm. O. Özem birleştirilýär diýende ine ünsürüň ağzı bir eden ok. Örgütleştirýär şo adamlar. Hmm. Sen o problemi var, şu problemin daşında sen siyasi nemeler bilen bilelikde bir ara gelýän. O problemi çözüldümi? Doğrusan dargabam bilýän, başga bir partiýada gidip bilýän bu gezek. No. Başka partiýa. Ýanky gidip gelip bilýän, o zat bolup bilýän zatdyr. Kendik zat misal üçin ine sen ýa-da ine ildeşler sizin öz partiýaňyz bar. Siz welaýatlary aýrar mysyňyz? Aýyrmazsyňyz. Gaýtyn birleşdirjek bolup. Hawa Her sen hemmesinden welaýatdan ses köpräk almaly. ses almak istersiňiz, hökümete geljek bolsaňyz, onda gidip hawa birine sen Daşowuzlu, sen Balkanly, sen Ahally diýmersiňiz. Oň ýalyk düşünje ýitip gider aradan. Soňam aýdym bizinki ýalyk ýanky näme diýilýär ona? O siyasi zoologlar mı bolýar bizdäki siyasirak bolýar öze. Iqtisady zoologa däl o. Ýöne iqtisadan bir aýdaly. Bäşe bölünmek ýeterli däl. Ine haçan da saň 10'u geçse ine şonda bir gowy bolýar. Misal üçin 3 bolan wagty, 5 bolan wagty ol gapma garşylyk döräp bilýär ýa-da bizim halkymyzyň dilinde agzalylyk diýerler. Hmm. O san näçe az bolsa şonça agzalylyk dörýändir. San näçe köp bolsa şu ýitýändir. Mysal üçin o şäherdäki durmuş ýaly bir owanyň içindäki ýaşaýyşda hemmekin bir-biri bilen işi bardyr. Azçylyk bolan üçin hemmekin bir-birini tanýar. Ýöne şähere baran wagtyňyz şäherde sizin bilen hiç kimin işi ýokdur. Ýani san näçe köpeldikçe şonça da durmuşyň hili artýar. Ildeşlerine bunam owa neme hukmunda alım ýanky biz ýöne ýeraýdamyz ok bir 13 sany bir welaýat nemesi bolmaly da bizim häzirki görýän 13 dönem köp bolmagy mümkin. Ha bir wada 10-ja ýetmezligä mümkin. Ýuwaş-ýuwaşdan tapgır edilmegän mümkin. Ýöne bir wada edilmegän. Ol neme boldy? Aýdym milletvekili boldy ýene. No. Milletvekil çykaryp bilen o welaýat bolýar. Şeylerek. Adam sanına da bağlı elbette o tarafa. Şeyle aydın başka bir aýtjak zadymyz barmy? Bolup bildiğinçe ýöne köýedi we gurrun etdik. Ama başka da Aa. yine ildeşler özümüz hem öwrenin yine şonu haýyş edýäs. Siyasi partiýalar näde işleýär, näde görýär, näde ýa-da ýatyrylyp bilýär bir siyasi partiýa. O zatlaram bardyr. Yatırılma ýagdaýlary bardyr siyasi partiýalaryň. Soň yine siyasi partiýaly kemine bärde barmy ýokmy bilemok. Hökümete gelen bir siyasi partiýany göz öňüne getiriň. Olan bir sanak özünün ýanky ýol başçysyny çykarýar. Ýa-da premier ministri diýeli, ýa-da prezidenti diýeli. Tapawdy, haýsy söz bolansaňyz bir adamy çykarmaly. Olesa jogapkärçilik diýen zat bar döwleti içinde biri jogap bermeli. Ýa-da biri gol çekmeli. Ine şonda aýdaly A partiýasy birini çykarýar. Olam soň ýanky aýdyp maşyny sürüp başlasa A partiýasy şonu derre kulağından çekip o partiýaň ýanky awraýyna ziýany getirip başlaýar bir adam. Hawa hem Karşı ýanky opozisiýa da meclisde otyr bu zatlary görüp. Opozisiýa da görüp otyr meclisde ýa-da olam gördüm gören wadyny ulanýar onam neme dip kompromant edip. Hawa. Soň bu partiýa ýanky nämelerini azalyp ses berýän, şoňa ses berjek ilatyň sany ýa-da adamlaryň sany azalyp başlaýar. Şoň üçin oňňalyk eden birinji ýalňyşynda göni şoň üçin aýrýarlar o siyasi partiýalar onu.
sen başaran o. Yine Şveçya'dan bir sanak yan şokolad aldı deyip. Yo Şwetsiýa däl, ýa-ni ýakynlarda neme boldy ol? Aýdyň Germaniýanyň goranma ministri ni işden aldylar. Eden işinem o bilýän ýa-ni harby vertolyotda oğluny neme uğradypdyr. Diňji Almana gidende harby vertolyotda gidipdir. Ýöne puluny hemme zat töläpdir. Ama yani Şu çıkıcıları karşılaya diye garşylaya ýöne şonda da şonu aýyrtdylar. prestij yitiriyor Ava, bu ava. partiye. Yani şoň üçin yine şo zatlaram derrew partiye mecbur etmene mecbur. Aa. Yani partiýanyň agzasy ýalňyşlyk Yine edemedini aýyrmak näme mecburiýet. näle gitti? Boris Johnson. Boris Johnson o bir sözüň beýlek sözüň tutanok diýip olam diňe öz içinde, partiýanyň içinde. Partiye, Partiýanyň daşyna çykan mesele de däl ol. partiye mecbur şu zatlara seretmeli. Yani partiyaların işleyişi, eğer hakiki partiye olsa ve onun karşısında da opozisiya olan olsa partiyalar şoň ýaly işleýär. O premiermişin, o prezidentmişin, o zady seredilen ok. Partiýanyň prestiji mesele şol bolýar. Soňky saýlawlara da Boris Johnson gatnaşan ama partiýa gatnaşýar. O gatnaşmamaly. Ýöne nemelere gidip ýör, seminerlere gidýär. Her seminerinde $250.000 alýarmyş hali sagatyna. Yok ol partiyadan çıkarılan ama entegem şu partiyanın ağzası. Partiyanın nemelerine gatnaşyp hatta geçen ay mı 2 ay daha olandır ya. Ondan ama. Geçen yıl dekabrında mı? Nemeni yankı goranmak ministerine yüzlenýär. Nem için biz Ukrayna yankı hava yer nemelerimiz var diye de. 300 kilometre raketalarımız var diye solar nem için üçin edip bilemiz oldu. Nem için berip bilemiz oldu. Nem için beremiz oldu. Partiyan ýyňlarynda ya da meclisinde şol soragy berýär. Ol soragy berýän adamam özünüň bir 3-4 ay öňkü on goýan ministri. Ýöne indi ondan ýokary wezipede ol ýöne partiýanyň agzasy. Şimdi çıkış edip bilýärler ve hiç hili bu erwet adam da. Ya da ondan soň Liz Truss geldi. Olam on özü ýa-ni men başaryp bilmeýän, men bu işi edip bilmeýän diye çekilýär. Özden çekilip bilýär ya da partiýa ýalňyş bir zat etse partiýa da şonu aýryp ýerine başgasyny goýmak, saýlamak ýalyk partiýanyň öz işleri ya da etmeli nämeleri bardy. Ýine bu partiýanyň nämedigini bilen milletler üçin ne şoň ýaly işleýär isleçe partiýa meselesi. Ya da köp partiýalyk meselesi. Özem o ýanky neme bar ýa. Hem partiýanyň içinden basyş gelip bilýär, hem jemgyýetden basyş gelip bilýär. Ya da kimine beýleki garşyndaky partiýa bar. O garşyndaky partiýa ol işi gozgap durýar, gyzyşdyryp. Demediýän şol. Jemgyýetten çağırýan şolar. Nemede de ýine Germaniýanyň goranma ministrinde de 77% mi diýirler ýa-ni jemgyýet gitmegini isläpdirdi anketalarda. Şondan soň onu gören wadyna partiýada karar alýar, o muny iyi bermesek bolanok diýýärdi. Biziň awraýymyz düşürýär diýär. Onu iyi beren wagt awraýy artýar ýöne partiýa. Hawa iyi berse, hawa beýlekler diýe, hawa bu hakykatdan bu partiýa halky diňleýär, ine anketa seredip aslında anketaň hiç hili ýuridik güýji ýok. Hiç hili güýji ýok. Ýöne şonda da ine halk, ýani halkyň däwlenýesini ölçen bir guraldyr anketa ya da sosial anketa geçirmek. Ýöne ine şoň hiç hili ýuridik güýji ýokdur, kanuny güýji ýokdur, hiç hili güýji ýokdur anketalaryň. Ýöne şonda da şolara üns berýärler. Ine partiýa. O netijesinde o partiýa soňky saýlawlarda da awra bilen ýanky saýlawjynyň garşysyna çykyp bilýärler we ses alyp bilýärler, ses sorap bilýärler. Ýöne bu zatlar erteki däldir, bu hakykatdyr. Dünýäniň köp ýerinde, köp böleginde şoň ýaly bir sistemi, azajyk böleginde de başga türlüdür. Başka näme galdy bilemek mene. Başka yeterlikli aýdym men pikirimçe. Hiç saýlaw görmedik bir jemgyýete ýen gowy şekilde düşündürdik kendiýe. Şeýle ýa-ni gynançly biziň o tejribemiz ýok. Türkmenistan bolup ýöne
Bizim elimizden geldiğinden düşündürüyoruz. Mesela gerekli ertir verүүn biz şu zatları kurnamakçı. Yani ses vermek näme jogapkärçiligi var. Yine yanlış bir partiýa ses verdiniz. 5 ýyl çağalaryňyzyň ömründen alýaňyz. Özüňiz däl. No. Çağalaryňyz mysal üçin entek ses berip bilen owa aýdala 18 ýaşa ýetmedi. Olaryň ömründen ýa-da akdyklaryňyzyň ömründen alýaňyz. Yani sizden bir gidýär, olardanam gidýär. Hiç kili ses bermäne gatnaşmadygy ýagdaýda da. Şonuň üçin gaty bir jogapkärçilikli işdir. O siyasi partiyalar ýurdu. Öňe de alyp gidip bilýändir, ýöne izat alyp gidip bilýärdi. Şu izat bitmeýänine näme etmeli? Diňe ösüş we ýa-da erkinligiň tarapynda bolan partiyalar. Yani Kesel bilime, bolan nemelerden. yani kim azatlygy, mülkü gorayan şoňalyk ideologiýalar bar bolsa, yani liberal partiyalar esasen mülkün goragydyr. Aha. Siziň barlyklaryňyzyň diýeýin, barlyklaryňyzyň goragydyr. Hmm. Şonu üçin edýändir olar ideologiýasy. Ondan soň ses berilen wagt mysal üçin ses veren sandygyňyz bardyr. Yani şu sandyga da eýe çykmalydyr halk. Öz içinden ine o wagtyňyz olup ses berýäňiz aýdaly ýa-da siziň duwaryňyzda hemmeni tanaýansyňyz. Şol ýerde bir iki sanak adam bellemek kıyın zat değil. Ondan yana adamınız iki sanağını belleyen ya da özünüzden bolup bilýäňiz men şu sandığın awatlygyna jogap berýän. O ýerde elbetde ýa-da saýlaw institutundan ama adamlar bolar, kamerada bolar, hemme adam bolar. Ýöne ýeterli däldir. Saýlaw üçin şol ýerde bolmaly. Daşary ýurdun wekilleri hem bolar. Daşary ýurdam sen saýlawyňa yani hak et saýlaw diýip tasdiklamasa sen ol näme saýlaw edende de olar tasdiklamasa mysal üçin Aptağında aydalı kim var? İran vardır. İran sen saylawyňy, aslında İran bilsen o ýerde de saylaw diýen zat ýok ýöne. İran sende geçirilen saylawy hakyky saylaw diýip kabul etmese sen gelen hökümetiň İran üçin hiç saktır, hiç kimdir. Hawa kan yalandan gatnaşar Hawa. ýöne bir Salamlaşmazam, bir işe bolan çekmez yani hiç kili bir awrayan bolmaz sen hökümetiň. Şoň üçin daşary ýurtdan şoň üçin çağırýar adamlar. esasen Ya da vekiller. ösen ýurtlar şeyler etneme goýýar. Hawa sen saylawyny kabul etme, mysal üçin Amerikaýa alyp bir yer. Hawa sende geçirilen saylawy men kabul etmem isleýän bolsaň, ine iki sanaga adam uğratýan gözöççülük etsinler. Gözöççülük hem däl aslında. Syn etsinler. Näle geçirilen saylaw. Hawa syn gözöççülük. Syn edýärler olar ýa-da raporuny ýazyp, soňra şuňa geçdirýär. Amerika uğratýarlar, Amerika görýär. Doğrudan o saylaw hakykatdan ýa-da demokratik esaslarda geçirilipdir. Onda o saylaw islendik. Ýa-da Amerika ya da Avrupa devletleri dünyanın üstünlük yerindeki halkın iradesine hormat koyandır. Bir halkın iradesine hormat koymasa olur karşısında yine öz halkıyla karşılaşacaktırlar. Onun için yine şu saylawlar geçirilen ýagdaýynda da o yerde kim bolsun o devlet halktır. Sapara akan aýtdy, devlet sizsiniz. Onun için o yerde devlet kontrol edýär. Devlet kontrol etmez. Saylaw institutu kontrol eder devleti. Partiýalaryň özleri kontrol ederler. Öz azalary. Onun daşında da saylawçy, yani saylawa gitýänlerin öz köçesi bolýarmy, ýa-da ýaşaýan yerindäki bir 4 aý sanap dom bolup, ýaşaýyş jaýy bolup birleşip bir ara gelip, ýa araňyzda maslahat edip kynza adam der. Ýa-da bolsa bizdäki saylaw yerindäki sandyga bizden hem iki kişi gözöççülük etsin. O açıçan olmalı saylawylar. Şeffaf bolmaly. Her kim gidip görüp biler. Ya da aýdyp bilerseniz biz öz kameramyzy gurjak şol gerek. Sizin kameranyza biz inanmak ýalyk mejburiýeti ýok hiç kimin. O saylaw institutunyň guran kamerasyna inanmak ýalyk mejburiýetimiz ýok. Öz kameramyzy gurjak diýip bilerseniz mysal. Hawa ýa-da partiýalar ýa-da gözökçü goýýarlar ha. Her partiýanyň hem sandyk başynda hem kamera durýar hem gözökçüler bar. Şeýdi işleýändirler. Hemme tarapdan ses berýän siz şol. Halk ses berýär. Şoň üçin halk öz berýän sesini özüne hem için seretmäne ýa-da görmäne ýa-da syn etmäne, tamaşa etmäne haky ýokmy? Haky bar. Sandyk açylan wagtdan soň başynda durup bilelikde sanamaly, ýani saylaw institutunyň işgärleri bilen bilelikde
Sen hem sanap bilersin. Yine şonda saylao geçdi diýip aýdyp bilýän we halkyň hiç hili davasy bolmaýan bir ay ol partiýa sesleri ogurlady, ýene ýalyp dawalaryň bolmamagy üçin. Eger haýsam bolsa bir döwletde dawa bolýan bolsa, biliň şol ýerde saylawlar gizli geçirilendir. Gizli diýenim yeterli derecede şeffaf ýa-da yeterli derecede ýa-da Wa prozraçny däldir. Şoň üçin dawa çykýar. açıçanlığında yetersizlik var. Olam ýa-ni demokrat ýa-ni nemelerine hop salýan bir zatdyr. Ýa, Şol hiç bir dawa nemege almajak şekilde bolmaly açaçanlygy. Aýdyň şoň onda ýalyrak o jemlesem bor. faydalanýar. Epesli wagt boldy. O kemine O iki adam için uzun bu. Bolýan da Aydın sağ ol. O kendine sağ ol. İyileşler İyileşler sağ sağ ol. olun. Yine de görüşýänçek.